Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Hazır deňizi Qara deňizi dört tarapyn hökümet ara ılalaşygyna gol çekmek meýilleşdirilýär. Türkmenistan demir gazak güni orta ulug-ulugymyny östirmek ýol kartasyna gol çekdi. Türkmenistan, Gazagystan, Awganistan ulug ýollaşlarynyň üç taraplaryny duşşugy. Türkmenistanyň ýygyny topary Olimpiya oýunlaryna dawaraly ugradylar. Hazır deňizi Qara deňizi dört tarapyn hökümet ara ılalaşygyna gol çekmek meýilleşdirilýär. Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň ornazary Ahmet Gurbanowyň ýoldaşlygyna wekiliýet Ruminiýada iş taparyna boldy. Onuň çeýeklerini iki ýurduň daşary siýasat edaralarynyň arasyna siýasy geňeşmeler geçirildi. Onda Türkmen tarapyna Daşary işleri ministriniň ornazary Ahmet Gurbanow, Rumin tarapyna bolsa Daşary işleri ministrliginiň döwlet sekretary Ana Tsinka ýoldaşlyk etdi. Onuň barşyna iki ýurduň arasyna siýasat diplomatik, sowda, ykdysady we medeni bilim ulgamynyňky hyzmatdaşlygy ösdirmek uğurlary maslahatlaşyldy. Şeýle hem taraplar Söýüt we halkara gün tertibi boýunça pikir alşdylar. Ykdysady we ilmi tehnika boýunça hökümet tarapy topornyň nowatdaky mejlisini Buharestde geçirmek boýunça ılalaşdylar. Türkmenistanyň wekilçilikli topar Ruminiýanyň Daşary işleri ministrliginden duşdy. Duşukda 2023-nji ýylyň oktýabryna Türkmenistan bilen Ruminiýanyň daşary siýasat edaralarynyň uğru boýunça 2024-nji 2025-nji ýyllar üçin gol çekilen hereketleriň meýilnamasynyň ähmiýeti bilinildi. Türkmenistan bilen Ruminiýanyň arasynda parlamentary hyzmatdaşlyk gatnaşyklary Ruminiýanyň parlamentiniň Türkmenistan Ruminiýa parlamentary toparynyň başlygy Karoly Kalçar bilen geçirilen duşukda aranyp maslahatlaşyldy. İki ýurduň parlament wekilleriniň özara saparlaryny ýygyderli guramak boýunça pikir alşdylar. Türkmen wekiliýeti bu saparynyň çeýeklerini Ruminiýanyň universitetlerinde bilim alýan türkmen talipleri bilen duşdylar. Türkmenistan demir gazak güni orta ulug-ulugymyny östirmek ýol kartasyna gol çekdi. Gazagystanyň Hazar deňiziniň kenaryndaky Aktaw şäherine demir gazak güni orta ulug ugru boýunça sowda eksport forum geçirilýär. Oňa Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Mehmethan Çakypowyň ýoldaşlygyna wekiliýet gatnaşýar. Bu forumyň çeýeklerini Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Russiýanyň hemde Iranyň arasynda demir gazak güni orta halkara ulug geçilgesini günnägol şahasyny ösdirmek 2024-nji 2025-nji ýyllar üçin ýol kartasyna gol çekdiler. Bir resminaman durumça geçirmek çeýeklerini 2027-nji ýylda bu ulug geçirgesi arkaly ýükleri geçirmek kuwatyny ýylda 15 million tonna ýetirmek, 2030-njy ýylda bolsa 20 million tonna ýetirmek gözüňe tutulýar. Demir gazak güni orta ulug geçirgesi Pars aýlagynyň portlaryna baryp ýetip, bu ýerden hem geljekde Hindistana çykmak mümkinçiligini döredýär we geljekde bu ulug geçirgesine gatnaşyjy ýurtlaryň ykdysady ösüşine goşuntgoşjokdygy iki uçsyzdyr. Gazagystanda geçirilen halkara forumy 12 döwletden Türkmenistan, Azerbaýjan, Ermenistan, Awganistan, Russiýa, Belarus, Birleşen Arap Emirlikleri, Iran, Irak, Oman we Özbegistan ýaly ýurtlardan wekilçilikli toparlar, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy we Ýewraziýa ykdysady komissiýasynyň wekilleri gatnaşdy. Forum oňa gatnaşyjy ýurtlaryň arasynda demir ýol we awtomobil ýollary boýunça hyzmatdaşlygy ösdirmek üçin möhüm meýdança uruly. Türkmenistan, Gazagystan, Awganistan ulug ýoldaşlarynyň üç taraplaryny duşşugy 2024-nji ýylyň 19-njy iýulynda Gazagystan Respublikasynyň Aktaw şäherine geçirilen ilkinji demir gazak güni orta ugru boýunça sowda we logistika forumynyň çeýeklerini Türkmenistanyň, Gazagystan Respublikasynyň we Awganistanyň ulug-ulugymynyň ýoldaşlarynyň üç taraplaryny duşşu geçirildi. Duşşukda üç döwletiň ulug-ulugymynyň geljekki ösüşleri baradaky hyzmatdaşlykda dürli meseleler aranyp maslahatlaşyldy. Hususan taraplar Gazagystan, Türkmenistan, Awganistan ugru boýunça haryt dolanşygynyň gerimini geljekde Pakistanyň çeýegine çeni uzatmak meselelerine seretdiler. Şunuň bilen birlikde üç taraplaryň duşukda Türkmen-Awgan serhadinden Awganistanyň Hırat şäherine çeni demir ýoly gurmak taslamasynyň durumça geçirilmegini Türkmen, Awgan we Gazak taraplarynyň gatnaşmagynyň mümkinçiliklerine seredildi. Gepleşikleriň dowamyna Gazagystan, Türkmenistan, Awganistan ugrunun demir gazak güni orta ugru boýunça esas ulug saşyr geçirgesiniň bolup durýanlygy belenildi. Bu ulug saşyr geçirgesiniň netijeli peýdalanmagy bilen haryt dolanşygynyň möçüri 5 tonnadan 8 tonna çeni ýokalanur. Geljekde bolsa bu görkeji 20 tonnadan 30 tonna çeni ýeter. Türkmenistanyň ýygyny topary Olimpiya oýunlaryna dawaraly ugradylar. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornazary orazdydy we ýurdumyzyň ýygyny toparyny şu ýylyň 26-njy iýul 11-nji awgust aralygynda Fransiýa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsk Olimpiya oýunlaryny uratmak bilen bagly alınıp barýan işler barada hasabat berdi.
Halkara Olimpiya Komitetiniň ýolaşmasynyň çaýkylygyna laýyklykda Olimpiya oýunlaryna ýurdumyzdan türgenler sportuň düzdo, agyr atletika, ýeňil atletika we suwda ýüzmek görnüşleri boýunça gatnaşarlar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň 19 adamdan ibaret sport wekiliýetini uratmak dawarasyny guramaçylykly geçirmek boýunça değişli işler alınıp berýär. 22 iýulda paýtagtymyzda Olimpiya şäherçesiniň sport mehmanhanasyny jemgyýetçilik birleşikleriniň, Milli Olimpiya we Paralimpiya komitetläriniň, sportuň görnüşleri boýunça milli federasiýalaryň ýolaşlarynyň, talipleriň gatnaşmagynda Türkmenistanyň milli ýygyny toparyny uratmak dawarasyny geçirmek meýilleşdirilýär. Şunuň bilen baglykda döwlet başçylarymyzyň garamagyna bu möhüm çäräni geçirmek babatda birnäçe teklipler hödürlenildi. Ine mehribanmış doklar, Atawatan TV'da saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşda bolun.